Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sahibeys sicn أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون Hazreti Yusuf Aleyhisselam indi zyndanda ýaňky ýoldaşlaryna tebliğ edipdi. Öten agşamda şu gürrüň geçdi ki, öňçäk pygamberligiň tertibinde Nämeni öwretýärler? Akydany dogurlaýarlar. Ondan soňra nämeni öwretýärler? Amaly öwretýärler. O-da bir gürrüň bar. Lazym dä bir adam kafir bolupdy, şoňa akyda öwredilsin. Belki sen musulmanyň çagasy bolupdy, sen öwünçä şu akydaňa gaýym bolmaly. Delil nirden gerek? Delil Kurandan gerek aýtýan kefiňe. Nirde bar? Logman aleyhisselam. Ýumurtgajyk oglany bar. Şoňa we kâle Lukmanu libnihi ýa buneýýe ýatla ol wagtynyky Lukman aleyhisselam öz oguljygyna aýtdy, ýa buneýýe eý oguljygym. Awalky berýän nesihaty näme? Namazyňa gaýym dur diýipdirmi şoňa? Ahlagyňa gaýym dur diýipdirmi? Ene-ataňa ýagşylyk et diýipdirmi? Ýok. Musulmanyň çagasy. Lukman aleyhisselam bäden pygamber diýenler bar şoňa. Bäden pygamber diýenler bar. Indi sen hesap et, pygamber bolsa-da pygamber manant adam şo. Pygamber manant adamyň oglany şoň hanabadasyny ýaşap ýa. Awwalky öz oglanjygyna tälim berýän zady näme? Ýa boneý, eý oguljygym, la tüşrik billah. Allaha şirk getirame. Meger o butperestlik etýärmi Alla şirk getirer ýaly ahy? Öten agşam gürrüň geçdi-de şeýdämi? La tüşrik billah. Pygamber sallam näme diýdi? Men ummatym men aftapperestçi ýok, mahperestçi ýok, butperestçi ýok. He? Seňperestçi eder diýip men bular gaýgy edemak diýdi. La tüşrik billah musulmana mutewessel zat näme? Amallaňda muhlis bol. Riýa etme. Şu da ulakan bir insan musulmanyň Ämalyny batyl etýän zat. Ämalynyň sogabyny batyl etýän. Osaň wada ştady öňçe şuny dogrulanmaly. Ogluň şoň taalluky, hanawadaň taalluky Allah bilen dogrulanmaly. La tuşrik billah. Inne şirke le zulmun azim. Şu Allaha şirk getirmeklik beter ulakan zulum. Oglanjygyny şirkden gorkuzýar. Pygamber aleyhisselamyň tertibinde şeýle. Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma ýumrukgajak oglan. Aýşi, Pygamber dünýeden gidende 10 ýaşynda şu. Pygamber dünýeden gidende 10 ýaşynda Abdullah ibn Abbas şu Hibrul Umme müfessir Kur'an. Pygamber dünýeden gidende 10 ýaşynda Ohm hadis seýide gelýär ki bir tap Pygamber aleyhisselamyň bileje eşegi münüp barýarlar. Odam şu oglanjyga Pygamberimiz nesihat berýär. Ýa golam, aý oglan, gabatda gulak as. Inni uallimuka kelimatin ýenfa'uka. Men saňa bir närseni kebe öwretjek, şu saňa peýda berer diýär. Näme aýtsak o şeýle şoňa? Namaz kärra oky diýipdirmi? Öňçe şu iman agydaň gürrüňi. Öňçe taalluk Allah bilen dogrulanmaly, hemme zat ýeke şo bir Allahyň elinden ynanmaly. Allahdan gaýryň elinde hiç zat ýok, eger Allah irade etmese. Ya bunayya inni uallimuka kelimatin yenfa'uka. Aýtýan zat näme? Onda diýýär, Ihfazillah ýahfazke diýýär. Awal habar etýän Sen Allaň aýdanlaryny gory, Allaň aýdanyna görä bol, sen Allah seni goryar. Awal habar etýän şu. Ihfazillah tejidhu tujahake diýýär. Sen öz zendigiňde, ýaşaýşyňda Allaň aýdanyna görä bol, sen Allaň mededini öz ýaşaýşyňda görersiň diýýär. Öýçe Allah bilen tälik dogry. Wa'lam muny bilipdir. Ennel ummete lew ijtema'uke ala en yenfa'uke bi şey. Eger kulli insaniýet jyn bilen gabat, älem jahan üýşsele, ki saňa peýda berjek bolsalar, lem yenfa'uke bi şey. Saňa peýda berjek bolmar diýipdir Allah pygamberimiz. Illa ma keteballahu, şu Allah'ın ýazany bar. Allah mukadder eden. Sen şondan antama bol. Şu Allah ýazsa bolar, ýogsam boljak zat ýok diýip. Wa'lam indi muny bil ennel ummete lew ijtema'uke ala yadurruke bi şey. Eger ynsyjan hemme bileti üýşsele, ki saňa zerer betirjek bolýarlar. Sen dükäniňe, malyňa, mataňa, janyňa lem yadurruke bi şey. Saňa zerer berjek zat ýok. Illa ma ketaballahu. Allah mukadder eden bolsa. Biz kim bilen bolmaly? Allah bilen bolmaly. Peygamber şoňa öwredýär, şoňa şeýdem. Ýani sen peýda zerer saňa Allahdan gelýär. Takdyra imanym we takdyr, hemme zat Allaň elinde, adamy bimesulyýet edenak. Ol öňki jelsede gürrüň geçdi-dä bilýäň. Imany we takdyr ynsany batyr etýär. Gaýratly etýär sen, edermen etýär. Näme? Sag bol kenara. Hudaý islemese bolmaýar. Eý, falany seň hakynda indi gürrüň döredip ýörler. Döretse döretsin. Allah islemese bolmaýar. Seň hakynda falany tükeniňe, tijaretiňe zerer berjek bolup ýör. Allah islemese bolmaýar. Eý falany habarda bola piri sen kanybadaňa jadu da berse beramal ha. Jadu etse doga berse beramal. Elçe. Allah islemese bolmaýar. Om näme berdi? Allah bilen bolmaly. Näse okysaň, fala okysaň. Ha, farz namazdan soň aýatul kürsini okysaň, ýakyn şaga. Allah islemese hiç zat bolmaýar. Ýa ýakylda, ýa-ki WhatsApp, Telegramda metlep okydym. Bir Hudaýyň bendesiniň wujuduna jyn giripdir. Şu jynda bagan şu forma gudrat bar. Ynsan wujudyna girýär, tarap teshyr etýär. Küllen keplemese şoň bolýar. Men gözüm bilen gören zadym özüm tarapyň wujudyna jyn giripdir. Ondan şu gözüm bilen gören zadymy aýtýan-da. Osam ol ýaňky jyn çykarýanyň ýanyna bardyk. On bir gül ýaljak, aý tagryban 13, 14 ýaşyndaky oglan. Şol oglany eýläpdir, indi aslan eli-ýagy gurlup, zat edip, bili agyryp oturylmäni. Ozam oň näme etdi bilýäňmi? Şu başamramagyndan tutdy şo. Aýagyny ujun başamramagyndan daňdym ony daýyk bilemok. Tutdy şundan, ozam ýaňkyny gurmana durdy. Şu oglany. Bäri çygyrýar, kim sen? Keplemejek bolýar. Kim sen? O ahyr aýtmandyr, men palany. Jyn kepleýär içinden. Nirden geldiň? Palan ýerden. Musulmanmy ýa kafir men? Musulman men. Musulman bolsaň näme maňa zerer berýäň sen? He? Ozam hulasa maňa aýda, aýda. E, urlak geljekmi ýa geljek ýa? Çykjak bolýar. Şu başam barmakdan çykýan bunlar. Şu göberen agam. Geljekmi men geljek ýa? Onda sen söz bermeli. Söz berýän. Ýok, söz beren bilen bolmaýar diýdi oňa. Ant iç diýdi. Eger men öwrüläp şul oglanyň wujudyna girsem, näçe aýal alsam, hemmesi üç talak diýip aýtdyr şoňa. Sen şuny aýtmaly. Ýok, men beýle däl falan, ýok diý sen şuny. Şuny diý men çykarjak ýa. Lap otlar sen ýa-da. Odam şu ahyr diýdirdi ha oňa. Men eger öwrüläp şu oglanyň wujudyna girsem, başga bir musulmana zerer bersem, men näçe aýal alsam, şuň hemmesi üç talak şuň. Al baky talak gursun. Çykjak munda, o çykjak. Nirden çykjak? Başa noktadan çykjak. Oňam göberdi, çyk diýdi oňa. Şu gözüň öňünde şu oglan güpbüläp ýykylmarmy? Şu gadar şu niýetine oglanjyklaram haşlap, puşlap turdy. Hiç zady bilenok ha. Ajan habary ýok. Ýenjilenden, horlanandan görmeseň gözüň bilen ynanar ýalak däl. Onam WhatsApp-da bir peýam gelipdir. Bir şeýhiň ýanyna, şu jynlar çykarýan bir alym Rabbanyň ýanyna birini eltipdirler. Osam oňa diýipdirler ki, şeýle şeýh şuň wujudyna jyn giriyor. Şeýlemi hawa? Osam ýaňky öz bir şey okymaly zadyny okyp, ýaňkyny gyssamana durýar ýaňky. Şeýdäki jyny. Onda sen gitjekmi ýa gitjekkämi? Gitmeseň men seni öldürjek. O içerdäki jyn näme diýip aýtdy diýip. Baba men gitmek bolsa gitjek. Ýöne maňa şo şeýtany bozaryk aýtdy, eger sen şu wujudyndan çyksaň men seni öldürjek. Indi sen meni öldürjek diýip aýtýaň. Çyksam diýip ol öldürjek diýip aýtýar. Iki tarapda-da ölüm, men näme edeýin diýip içerden çykman boldy ýani. Onsoň ol ýaňky Alym Rabbani näme diýipdir? Sen ojrawa diýipdir, iş ýagşy diýipdir. Oň wujudyndan çyk diýipdir, meň wujudyma gir diýipdir. Alym Rabbani. Bolýa, oňam ol ýaňky jyn bolan oglanyň wujudyndan çykyp, Alym Rabbani wujudyna girjek bolýa. O gir da diýýär. Oňam o jyn kepläň seň wujudyňa girip bolmaýar diýipdir. O näme diýip? Sen külli daşyň demir alygyl diýip diýip. Hesar sen külden daş töwereň. O ol adamyň wujudyndan soram ol ýag jawan oglan okypdyr da ony. O da daş töwerek şo demir bolupdyr. O hem ýaňky jyn aglaman dur diýip, sesi gelýär diýip. Men näme diýin indi? O şeýtany bozuk men öldürer, falan eder. Ol alym Rabbani işi ýok kim diýipdir. Sen şu dogalary oky diýipdir, sen hesar bolýar daş töwerek. Sen daş töweregiň demir aýlanjak. Ýani o bir eger şu iman, etigat Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä bolsa bar, adam batyr bolýar. Gorkmaýar hiç kimden. Dostlarla bar da jeňňel etýärsiz diýýär. Azim ak diýe kümmetde. Ama Allah ony ýaşan düşündireniň bäri diýe, jeňňele gaçyp gitýär diýýär. Garaňky bir zat diýse, Allahdan bolýar diýip barýan diýýär. Galala gorky galýar diýýär. Eger insan takdir mesele dogry düşünse bar, Allahdan bolýar hemme zat. Adam näme etdi? Batyr etdi, şu beter batyr etdi. Indi ştada-da şu gürrüň. Keştada-da Ýusuf aleyhisselam şu näne işte zyndanyýa ne tenä bir iki neferiň gürrüňi, külli zyndanylar şo dawat berýär. Mundan-da belli bolýar ki, sen diniň işini etjek bolsaň, hetmi mesjit gerekýär, hetmi bir menber gerekýär. Her ýerde her kim dini rehmet çekip başlady. Her kim her ýerde dini rehmet çekip başlady. Zyndanda ileride kim näme etdi? Tebliğ etdi, tebliğ edip dur. Odam ştada Ýusuf aleyhisselam öňçe agydasyny dogrulajak. Ýa sahibeý sijn, eý meň zyndany dostlam. Aslynda iki nefer edilýär, ýöne terjime muhawiri şonuň hemmesine hitap diýip terjime etýärler. Ýa sahibeý sijn, eý meniň zyndany dostlam, a arbabun muteferrikun, aýa muhtelif Rablar, bölek-bölek Rablar haýyrmy? Amillahul wahidul kahhar, em ýa şol bir Allah ki ýeke bir galyp hemme zada, Şo Hudaýy Hudaý tutunmak gowrakmy ýa porum-porum Hudaý tutunyp ýarsyň özüňi? A erbabun muteferrikun? Aýa porum-porum Rablar bar, şolar Rab tutunmak gowmy? Ýa bir Hudaýy, Allany özüňe Rab tutunmak gowmy? O muşakgat ki sen wada hesap et, şu wagt sen biriniň kargeri bolsaň. Näçe başlygyň bolsa, sen arada bar, legzanda, oň diýenini etjegini bileňok. O bir iş berýär, ol bir iş berýär, sen ortada bar, heläk bolýar. Bir karhanaň näçe däne başlygy bolsa, şo karhana dargaýar. Indi şu sada meni sen ne et ibadatymyzda, bendegimizde eger bir Hudaýa görä bolsaň, fakat Allany ýaşaýşynda Rab tutunsaň, Allah meň ilahym, Allah meň hakymym, diňe bir Hudaýa görä bolsaň mara, sen beter gaýym gitýärsiň. Emma ýok, Hudaýa Hudaýlygyny kabul etýän diýip, bir tarap aýalyň göwnüne görjek bolsaň. Bir tarap halkyň göwnüne görjek bolsaň, bir tarap iliň göwnüne görjek bolsaň, sen şu zady heýran, çaşyrýarly sen. Kimiň göwnüne görjek sen? Şu diňe bir Allah bilen bolmaly. Allany Rab tutunmak diýenleri diňe Allah görä bolmaly diýip aýtdygy şu. Ýani sen kime görä bolsaň, şo näme bolýar? Seň Rabbyň bolýar. Addi bin Hatim radiyallahu anh gürrüň men ol barha aýtdym. Ýene tezkire deýli. Addi bin Hatim radiyallahu anh şu awahyrda musulman bolupdyr. Rabba düşünmeli. Ilaha düşünmeli. Şu la ilaha illallah düşündiňmi? Seň eliňe bir sap gelýär, şakiriç. Her ýerik barsaň saňa jogap berýär. Edeýinmi, etmäýinmi? La ilaha illallah jogap berýär saňa. Baraýynmy, barmaýynmy? Muhammed Resulullah saňa jogap berýär şu zady. Adi ibn Hatim radiyallahu anh şu awahyrda iman getirýär. O hem iman getirenden soňra Kur'an okyp barýar, okyp barýar, okyp barýar. Gel, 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 nirä gelipdir? Sure Toba gelipdir. Beter gowy kelam, osam sure Toba gelende näme etdi diýe, ştada durdy diýe. Aýy, siýek, sure Toba. Ştaty jur gelmeýär şuň diýdi. Näme boldy meger? Allah Taala ştada bize etham urdy diýdi. Şu Allaň şu aýdyp duran zady Mesihi da. Allaň şu aýtýan zady bizde ýok diýdi. Näme müşkil tapypdyr meger? Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah. We de ştada ikilen nefs diýär. Arbaban min dunillah. O tada näme diýär? Arbabun mutafarriqun. Porum porum arbaplar gowrakmy? Ýa ýeke bir Allah gowmy? Allah Rab sunmak gowmy? Bu tada da şo arbaban. Gürrüň arbabyň üstüne jemmi Rab bolýar. Bu tada bulan hakynda gelipdir. Olar näme etdiler? Ýahudiler, Mesihiler ittehadu tutundylar ahbarahum öz ulamalaryny we ruhbanahum öz abytlaryny arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar. Ýusa sen näme diýýär? A arbabun mutafarriqun? Bölek bölek Rab tutunmak gowmy? Ýa diňe Allahny Rab tutunmak gowmy? Osam şonda Adi ibn Hatim gelipdir, ýa Resulallah, Allah Teala bize şeýle itham etdi diýipdir. Biz ulamalary Rab tutunamzak. Ne? Biz keşiş, pap, kyssyslary, ruhbanlary biz Rab tutunamzak. Pygamber näme diýdi? Meger şu siziň ulamalaryňyz, keşiş, pap, kyssyslaryňyz halaly haram edende, haramy halal edende, ýagny dogryny egri edende, egrini dogry edende, hawa, siz-de şolaryň sylag hormatyndan çykyp, palan tagsyr aýtdyr da muny, palany aýdypdyr. Oň gözünden çümejek bolup, şoň sylag hormat saklajak bolup, şolara görä bolmadyňyzmy? Ha, bolduk ýa Resulallah, bol. Ines ibadatçylardan ulama diýip. He? Bu da gürrüň şoň üstüne. Şuny düşünmeli. Ulamalar ibadat etmeli diýenleri şi. Ulamalar gelýär, özleri Hudaý bilen pygambere ters ýürýär bir zady. Nefsiniň ugruna, he? Osam sen şoň sylag hormatyndan çürim, şoňa görä bolsak, welin bilip dus. Şony Hudaý tutundygyň, şony Rab tutundygyň. Indi iş ondan bärik amrak getir bilýäň. Şu wagt il bir zat diýýär, halk bir zat diýýär diýip bilýäň. Şu ile görä bolubermelidir, iliň gözünden düşmejek bolup, halka görä bolubermelidir, halkyň gözünden düşmejek bolup, musulman dogan dogruja Allahdan Rab tutunmak. Şirke boku da daş. O şahy domy ýok. Omara la ilaha illallah bizden şuny isleýär. Ki wagty men diýen la ilaha illallah Allahdan başga ilah ýok. Allahdan başga Rab ýok. Men fakat ilahym Allah, men fakat Rabbim Allah diýdin. Sen şu Rabbiň Allah boljak bolsa, sen kime görä bolmaly? Allah görä bolmaly. Şu keleme bizden şuny tagaza etýär musulman. Şu keleme düşüniklilämi şu keleme? Şu keleme şuny tagaza etýär, fakat Hudaýa görä bolmaly. Her kim her näme diýsin. Hakykatda bana biz pygambere görä de bolmaly näşi. Pygamber çünki öz tarapyndan bir aýdana. Esaleten ýani bir edebi olaman. Esaleten biz pygambere görä de. Pygamber bir sefir. Allah'ın Berekella. Bu näme diýen? Ma we ma yantiqu anil hawa pygamber men haýwadan keblemek. Pygamber onda sen näme diýen ýa Resulullah? In huwa illa wahyu yuha. Allah tatdy maňa näme näme diýen men şony aýtýan diýipdir pygamber. Pygamber sallallahu arada bir sefir, arada bir resul, o makamy şefaati, makamy muhabbeti, belki şoň yzyna düşmeklikde Allah'ın razylygy bar. Ýöne şoň yzyna düşmeklik kim beripdir? Allah beripdir. Pes ýaşaýyşda bar diňe Allah görä bolmaly musulman dogan. Kime görä bolsaň, ynsanyň Rabby bolýar. Oň şu keleme öň aýdyp dur-da. Şu kelemeni düşünende näme bolýar bilýäňmi? Men günäkär bolanymy bilýän. Stada men nefsimi ele tutdum. Stada men halky ele tutdum. Stada aýalyňy ele tutdum. Dogry bu bir şirkidäki ynsan dinden çykarsyn. Emma şu şirki bu Huda Allanyň aýtýan tawhidi bu dä musulman dogan ki bizimiz dilimiz la ilaha illallah meniň ilahym Allah diýsin emma ýaşaýyşda Allahdan gaýry tutunsyn. Şu Addi bin Hatamyň muşkili Ýa Resulallah Allah bizi etham etdi diýär. Ýöne ulamalar Rab tutup berlemişik, Rab tutunýar diýmekdirler şolar. Keşiş pap gysyslerini Rab tutup berlemişik, Rab tutunýar diýmekdirler. Biziň de milletimiz muşkili şu da, biz ulaldanlaryna, sallançak ogurýanlaryna ogul, halka görä bolubermelidir. Ile görä bolubermelidir. Biz de şu ene-atamyz bilgisiz ýerden Allah'ın ogul ýaşaýşynda Rab tutun diýip bize aýtmapdyr. Allah görä bolmalydyr ogul. Ile görä bolma, halk bilen işiň bolmasyn, Halykyň bilen işiň bolsun, Ýaradanyň bilen işiň bolsun. Ine ölmelidir ogul, jogap bermelidir. Ol tälim mütäessifana biziň türkmençiligimizde beter zeýif musulman dogan. Otam şoňa görä ýaşamaly. Hawa, Ýusup aleyhisselam dawatyna baraydy. Ýa sahibeý sijn, a arbabun mutafarriquna haýr? Bölek-bölek Rab, porum-porum Rab, muhtelif Rablar gawmy ýa bir Allah, Allahny özüň alyp tutunmak gawmy? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha. Siz kime ybadat etýärsiňiz? Meger şu botlar kim meger? Bir atlar ýeke özüňiz dakypdyrsyňyz. Antum we abaukum. Özüňiz döredipdirsiňiz. Lat diýipdirsiňiz, Hubel diýipdirsiňiz, Uzza diýipdirsiňiz, Naile diýipdirsiňiz, falan diýipdirsiňiz. Öz öz ady öz eden zadyňyz. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah şulara ibadet etmeli, şulara sygynmaly, şulara ýalbarmaly, şulara zeb etmeli. Allahyň aýdan zady ýok. Hökümiň kimiňki? Inil hukmu illa lillah. Höküm Allanyňka, diňe Hudaýa görä bolmaly. Älem jahanda ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň ynsanyýete ulakan peýamy şi, aha asman şu azamaty bilen, ýer şu azamaty bilen, arada her näme bar şu azamatlar bilen, şuny Alla görä, şuň hemmesi meni senden üçin ýaradylypdyr, bizde Alla görä bolmaly. Asman zeminiň peýamy şu ynsanyýet. Siz näme etmeli? Wezinu bil qistasil mustaqim. Dogry tez bilen çekmeli, dogry keplemeli, dogry gyzawet etmeli. Inil hukmu illa lillah. Amara alla ta'budu illa iyya. Allah emretdi ki ibadet etmäň meger diňe şony. Ybadat fakat Allanyň haky. Zalika dinul kayyim. Dost dogruja kamyl, dogry din şi. Walakinne ekseran nasi la ya'lemun. Adamdan köpüsi muny bilenok. Şu Alla bar diýip-de, Alla bar dili bilen Alla meniň Rabbym, emma ýaşaýşyny Alla görä däl, şoparym-da bolsam boljakmyka diýip oýlanyşýarlar. Ýa sahibeý sijn, amma ahadukuma. Indi ýaňkylaň näme etýär bilýäňmi? Stada dişlerini ýorýar. Iki nefer biri engur tykyp baraka hem şerap zat bejerýän şekilde dişinde, o biri çörek bilen kellesine çörek alyp gitýär, guşça gelip iýýär. Onsoň bulaň dişini ýordy diýýär. Emma o biriňiz diýip diýýär ki, şeýle şeýle biriňiz-ä onda şeýle şeýle nejat tapjak diýip diýýär. Gidip öz eýesine diýdi, ýamaşjadan şoparym sagy boljak. Emma o bir näme etjek? O bir dara atyljak. Guşlar gelip şoň kellesini iýjek. Kudiyel emrullezî fihi testeftiun. Bu Allah tarapyndan bir geçen gürrüň şu diýdi. Ve hetmin bolýar. Ýöne sen etjek diýmek, sen şeýle boljak, sen dara atyljak, sen palan boljak belli etmek bilen. Biriňiz beýle boljak, biriňiz beýle boljak diýdi. Osam stada ve kale lillezî zanne Indi Ýusup aleyhisselam bilip dur kimiň nejat tapjagyny. Şu nejat tapjak adamyna aýtdy diýe. Kenäme? Meni öz o eýäň bara. Şeýle banda ýatla. Ýusup diýip biri bar, hawa, demek tanyýar. Şu bigünä ýaty. Indi o da şu näme belli etýär? Ki Ýusup aleyhisselam da bir sebäp sunup dur. Sebäp sunup dur. Bar palany aýt. Pes gözde wesile tutulmaklyk, eger wesilelik sabyt bolsa irat ýok. Behawetdin näme çagyrmaly anda? Biz wesile sebäp tutunýas diýýär. Sebäp, sebäp diýýär şolar. Olar ki bizden bihabar. We de işte Ýusa aleyhisselam näme etdi? Ýa sadaja görüň nälekem. Sebäp bolupdy. Sen barda şoňa aýt, sebäp tutun da. Emma öwliýalar, ölüp giden adamlar nirde? Olar jenneti görüp Meni senden bihabar. Şo bihabary sebäp tutunmaly, gürrüň şunusyny. Eger sebäp bolsa, arada Allah Taala sebäp goýan bolsa, gürrüň ýok. Çagyr bermeli ýa falany. Sen ýetişdire görmen sesim Allaha. Allah şolar sebäp goýmapdyr. Men aýdyp başlaýan, aşyr hon maňa doga edip ber. Çünki şu sebäpçi. Emma ölüp giden adamlar maňa saňa ke biz çagyryp şoňa ýalbaryp şoňa sen ýaly sen Hudaýdan diläweri musulman dogan şol bihabarlary Allaha bahabar bilen deňeldeňde şuňa şirki be Huda diýerler. Näme de şirk bilýän? Şirki der sifeti semi basir hem zat görüp duran, hem zat eşidip duran, hem zatdan habarly kim Allah? Sen ne gelip mun deňelip dursuň. Bahana näme? Hudaý eşitdirýär. Hudaý eşitýär, Hudaý eşitdirýän bolsa aýdar-da Hudaý Taala Kuranda. Şeý şeý men gowurýan bendelim bardyr. Hawa şolar meň araçymdyr. Ha? Şolar çagyryberiň, he? Hawa şolar maňa habar getirýändir. Allah Taala şeý diýipdir. Ýok sadaja gürrüň. Günde 32 rekat namaz okaýarsyň, eliň baglydygyň näme diýýär? We iýýäke nesta'in. Fakat senden kömek isleýär. Tewekkül ner bolar endişe maýa, gewniňi iberme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Allahdan özgäge söýenji bolma. Allah towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.